Salam dostlar, jigiler doganlar. Geçenki videomdan soň paylaştım. Ertesi gün turamda şok boldum. Näçe sana kommentariýa görülmede näçe müň geçipdir. Garaşyma okdum. Kommentariýalaryň %90% üşetmediňmi? Dostlar, ennamyň bedeniň hem ýeri üşeýär. Ýöne üşeýär diýmek ziýan diýmek däl. Peýdalar gat köp. Şu wagt üşäm soň käňgo gürläp bilemek peýdalaryny başga bir ýerde ýa-da da kommentariýa ýazar. Onda galmana başlaýar. Şu wagt köllü. Başga köllü bugün. Görüşmek ýaly. Gar. Videomy birinji paýlaşan videom bir günde 90 müň geçdi görülme. Ýöne täze başlany agda 500 töwerek. Eger videony görseňiz we halasaňyz agda bolmany ýatdan çykarman. Kalınlığa seret. Suňguny barlamadyk. Bir suňgun barlaýany. Ana. Göreli. Boyumu geçeceğim. Boyumu geçeceğine kan onun için bir tatsı.
barman tuğrak boluver deydi. Sen yani. Videoların devamını gelmeni tileyem olsanız iyi darlamağa devam edin. Onunla görüşeceğiz.